Dünýäde iň tanymal we meşhur dil Aýdym Sadyr. Salam hormatly tomaşaçylar. Türkmen klassik gepleşmeden täze sanyny başlaýarys. Men gepleşik alyp barajy Şemşat Amanypesowa. Aýdym Sad adamyň köňül guşyny ganatlandyrýar. Bu sunugatyň ösmegine, örňemegine elbetde kompozitorlaryň munasip paýy bar. Şeýle kompozitorlaryň biri Kerimoly Gargow bolup durýar. Ol özüniň dördüjiligi bilen ajaýyp durmuşymady. Bagtyar neslimede vasp etip bir näçe eserleri döretdi. Kerim Gargow Daňatyr Öwesov adynaky ýürüýti saçlyk mektebinde okan döwründe özüniň ilkinji halifasy kompozitor Durdunuriýewiň sapaga alýar. Bu barada Kerim Gargow şeýle ýatlaýar. Halifam Durdunuriýew mülakatly, sypaýy, elmedam ýüzi mähirli we nurany adamdy. Özü hem käwatlar edilçagy ýaly diýsem peşbär hem kiçi göwüllidi. Şonuň üçin onuň sunugat sapaklary asla ýadyndan çykmazdy. 1989-njy ýylda ýürüýti saçlyk mektebi tamamlap, Kerimoly Gargow Maýa Kuleýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna Türkmenistanyň halk artisti, professor, kompozitor Rejwallaýarowda okuwyny dowam edýär. Rejwallaýarow sapaklaryny öz halifalary Kara Karaýewiň, Şinitkäniň döredijiligi olaryň durmuş ýollary bilen baglaşdyryp geçer eken. Kompozitoryň ilkinji şowla çykan eserleriniň biri de Gijeki oýlanmalardyr. Bu eseriň döremegini halifasy Durdunuriýew başdan geçiren ruhy ahwalatyny usatlyk bilen bermegi başarýar. Bu eserde ýigit gül desteleri bilen söýgülisini garşylamak üçin seýilgäkde garaşýar. Ýöne näçe wagt garaşsa da söýgülisi duşaşagy gelmeýär. Şonuň üçin her bir geçilen sapak gelejegine umyt bagladýan ýaş kompozitorda ýatdan çykmajak täsirleri garlypdyr. Ýaş nesli ruhy taýdan terbiýelemegiň wajyplygyny düşünýän kompozitor hor we solist üçin şeýle de dürli sagdurallar üçin ajaýyp eserleri döretdi. Kompozitor ýokary okuw mektebini özüniň simfoniýasy bilen üstünlikli tamamlap 1994-2001-nji ýyllaryň aralygynda kompozitor Kerimoly Gargow özüniň döwürdijiligini moýlumçylyk işi bilen utgaşdyryp alyp barýar. Şol döwürde konserwatoriýada işläp, kärdişleriň talipleriniň uly hormatyna eýe bolýar. Kompozitor simfoniýa 4 bölümli uly simfonik orkestr üçin, ruh welentlik joşgyny halk sagdurallar orkestri üçin, kwartet, dag jülgesini, kirişli sagdurallar üçin, Sähir çağı çöllü fleyt we fortepian üçin, preludia, gaboy we skripka, alt we violonçel üçin, moderat kon moto, gaboy fortepian, kirişli kwartet üçin, arzuwlar dünýäsi estrada orkestri üçin, gözellik, türkmen atlary ýöreýişi, Işık şäheri atly bu eserlerim estrada orkestri üçin döredikler. Onun fortepian üçin eserleri ýagny Gijeki oýlanmalar, tema we onuň variasiýalary, sözsüz aýdym, invensiýa, iki sesli invensiýa, fuga, üç sesli fuga, polifonik eserlerdir. Onuň ýazan aýdymlary şanly bayrym, Nowruzum, Mehribanym, sen gitdiň, näzli gözel, kalbymda galypsyň sen, hoşunny nesip etsin, dilberim, dildarym geldi, watanım, jebislik, beýik galkynyş aýdymy, dost dogullyk aýdymy, bagtyýarlyk aýdymy, belen bal, mehriban gyýdym ýaly owadan aýdymlardyr. Onuň solist, hor we simfonik orkestr üçin döreden aýdymy Wengriýa Respublikasyna ýazgy edildi we 2017-nji ýylda geçirilen 5-nji Aziýa oýunlarynyň açylyş dawrasyna 10 000 adam tarapyndan ýerine ýetirildi. Ol Döwletgelli Anymradowyň, Atamurat Atabaýewiň, Allaýar Çüriýewiň, Gülşirin Hanowaň, Akmurat Rejepowyň, Täçmehmet Jurdekowyň, Çemen Amyverdiýewanyň, Nurgözel Gozlyewanyň we başga da bir näçe şahyrlaryň sözlerini aýdymlara döretdi. Kompozitoryň bu aýdymdyr sarlary ýurdumyzda geçirilýän her bir toýdur bayrymlarda ýerine ýetirilip teleradio ýaýlymlarda häli şinli ýanglanýar. Onuň öz gyzyna bagyşlap döreden Mehriban gyzym atly eseri iň bir meşhur aýdymlarynyň birine öwrildi. Sen jahana geldin, gözüňerdi barla, en dünýä geldin de getirdim ýadım. Sen hakda en tekiller,
Aytmaly zatkar ey sesi owadan yılgarşym ýadan. Kompozitor mundan beýlekde sunat älimine dürüjçilik üstünliklerini arzu etýär. Inniki gepleşiklerimizde duşuşýança hoş, sag bolun.